Aziz oğullarım salam. İnşallah ki nerede bolsanız sağ bolup ve sağlıkta yaşap yürün bolsanız. Sizlerin hemmelerinizse İttihat Trading Akademiya ve bu dövri cezzab tahlili teknikala hoş geldiniz aytım. Umid ediyorum ki önkü kısmatları gören bolsanız ve istifade eden bolsanız. Aziz dostlarım, bizler bu kısmatta hem mavzu-i rövend barada sohbet edecek. Elbette bizler önkü kısmatta mavzu rövend barada sohbet etdik ve bildik ki rövend näme aýtýar, kança halatlary bar. Ýöne bu kısmatta bizler rövendin nişanalary barada sohbet edjek. Wagtyki bir rövend suudi diýor, näme nişanalar bizlere görkezýär ki rövend suudini bizlere tespit eder ýana. Yani taýid eder ýana. Ve ol barada heyli bilmek muhimdir izleyenler. Ve mevzuyu ba'di hem ol barada sohbet edecek bilirler ki nişanahay tağyir rövend näme? Yani bir rövend ki Suudide eger bul rövend nuzuliye öwriljek bolsa näme nişanaları billere görkezýär. Peki biller bilermis ýanak we şonuň ýüzünden teşhis berermis ýanak. Indi röwendi Suudimiz tağyir eden röwendi nuzuliye. Heyli bul mawzuat muhim izleyenler. Näçin biller mawzuy rowend barada munça täkid edýär aziz dostlarym. Ve onun delilem bul ki mawzuy rowend beşiddet muhim. Yani wagtyki biller tahlil edýär, kitiret etjek bolup, eger mawzuy rowende amyk we dürüst derketsek we onu dürüst teşhis berip bilsek, derset bolmasam kemräk biller mamlahay muwafak, tirethay muwafagy tapıp we olary ele getirip bilýär. Çünki hemme mawzu rowende hulasa bolýar. Rowend yani cihet, yani yol. Wagtyki biller bir zadyň cihetini bilsek, yani kıymatyň cihetini bilsek, yani bazaryň ýoluny bilsek, mesirini bilsek, biller şol mesir bilen hemrah bolýar we şol bilen goşulyp gidýär. Yani şunça sade izleýär. Şol üçin mawzuy rowend heyli muhim. Hatmen sizlere hemmeleringizden haýyş edýär ki mawzuy rowendi heyli jiddi tutuň we onuň üstüne köp temrin edin, amyk derk ederiňiz ýana. We bul videoň ahirine çeli hem biller bilen hemrah bolan täsirler bileriňiz ýanak ki nişanahay idami rowend näme we nişanahay tağyir rowend näme. We bulary bahse multi time frame ya time frame hay mutafawutdan iz berresi eders ki bizler 2-3 time frame'den iz berresi edermis ýana. Ter rowende durust teşhis berip bilermis ýana. Ve ýadyňyzdan çykmasyn aziz dostlarym ki hatmen billerin kanalymyzy subscribe edin we bu videony like edip we hatmen billere komment goýun ki olary okyp ýüregelermis ýana. Hop geliniz doganlar mawzuy ki bu videoda baý sohbet etsek başlaýan. Biller öňkü videoda izlegenlerim öwrendik ki rowend näme aýdýar? Rowend yani cihete, hereket, mesire, kıymata rowend diýär. Ve öwrendik ki besurati kulli billerin 3 halatymyz bardy ki rowendi suudi yani kıymat sakfy ýokary urýar. Yani ýokary sakfy kepurýar. Ve rowendi nuzulimiz hem kıymat sakfy kepay nuzuli urýar. Yani aşağı tarap urýar. Üçünçi halat hem izlegenler boldy ki kıymat bir mahdudada hey range urýar. Hey ýokary aşağı nawasan edýär. Şimdi gelinler bu mawzu barada sohbet edelim ki Röwendi Suudi ya Röwendi Nuzuli'nin idamı berýän nişanalar näme? Görüňler biller bahse sakfy kefe sohbet etdik we aýtdyk ki kança sakfy kefler muhim. Çünki wagtyki biller Rövende şanasaý etjek bolýar, sakfy keflerden istifade edýär. We bul hem heyli muhim izleýär. Gara görüň wagtyki biller Röwendi şanasaý etjek bolýar, ki Rövend näme aýdýar? Röwendiň özü bir sakfy kefden teşkil berilýär. Awalin nişany rowend izleýänler bulki bir sakf eger halaty Suudida aýtýars ki halaty Nuzuliň mysalynam işler, bir sakf baýa şikest berilsin. Yani berdäki urulan sakf ya hay ýokary tarap şikest diýsin. Wagtyki bu ýokary tarap şikestdiýär ya ýokary tarap döwülýär, biller awalin signal alýars ki rowendimiz ehtimalan Suudi. Çünki sakf şikest diýen. Ve ikinci nişanası izleyenler ki Röwendi Suudi'ni billere tespit ediyor ve tayit ediyor ki Rövendimiz Suudi kef ýokary urýar. Yani bir kef urýar ki öňki keften ýokaryrak bolsa. Öňki keften ýokaryrak bolsa. Ve bul hey idama berýär izleyenler. Yani sakflar ýokary şekes berilýär ve kefler hem ýokary urýar. Yani ta zaman iki. Sakflarımız ýokary tarap şikest ise ve keflerimiz hem ýokaryrak urulsa Röwendi Suudimiz tespit bolýar.
Kefler yukarı vuruyor izdiğinler görün. Kef yukarı ve sakflar hem yukarı şikest yiyor. Yani bu halatta bizlerin rövendimiz tespit buluyor. Rövend yani Suudi. Ve halat-ı nuzuli ya rövend-i nuzuli da izdiğinlerim şol. Bizlerin bir sakfımız var ve bir kefimiz var. Zamani rövend-i nuzulimiz tespit buluyor ki ovalin nişanası ki maşal kef şehirde bar, şıl kef şikest yisin. Yani aşağı taraf şikest yisin. Ve ikinci nişanası hem aziz dostlarım bil ki sakfı aşağı olsun. Yani bir sakf olsun ki önkü sakfından aşağırak bolsun. Ve ol halatta bizlerin rövend-i nuzulimiz tespit boluyor ve bizlere tayit boluyor ki rövendimiz nuzuli. Çünkü bizler rövend-i nuzulide tarif ettik. Rövend-i nuzuli yani sakfayı aşağırak, yani sakfayı payınrak ve kefayı payınrak. Yani hey kıymat sakfı kef aşağı korkay diyor. Ve bu halatta bizlerin rövend-i nuzulimiz tespit boluyor. Gelinler inde bazıların yüzünde. Bu ne? Temrin edeli aya. Kıymat şunun yani hareket ediyor mu ya eden yok mu? Son bakşı tağyir rövend baradam sohbet edersiniz. Görün vaxtiki bizler rövende tarif ettik ya ayttık ki kıymat hey sakfayı aşağı vuruyor, hey kefayı aşağı vuruyor. Ki bir yerde bu rövende nuzulini görüyoruz aziz dostlar. Ki men oval sakflarını şinasayı edeyin ta düşeriniz yana. Bir yerde bizlerin bir sakfımız batı, bir hay ve bir yerden bir kefimiz batı. Sakf, kef. Elbette bunların hemmecinin bir sakfı kef alıyoruz aziz dostlar. Çünkü bu kefe bere ve hemmecinin sakfan bere. Bu öze bir lig hasab oluyor. Ve bul yine saq bezdiğinler ve yine bul kef. Bul hem saq ve yine bul hem kef. Eğer şunu beresiyedi görsek, tersim etsek iz dostlar görün. Bunu eğer beyin saq varsak kef, kef, saq, kef, saq, kef. Görün iz dostlar hey şol tarifi ki bilir rövende nuzulide ayttak. Şol sabit bolan iz dostlar. Yani şu bilaki kıymet gelende avvalin nişanası ki bul kefi aşağı taraf şikest veren. Yani kıymet bir yerde kefi gelende aşağı şikest veren. Ve ikinci nişanası hem buldu ki onlar önkü sakıftan kede sakfı aşağı vuran. Görün sakfı aşağı vuran. Ve şol billeri tayit ediyor ki rövendimiz billerin neyme rövendimiz nuzuli. Yani hey kıymet kefler aşağı bereket ediyor, şikest ediyor ve sakflarını hem aşağı teşkil veriyor. Ve bunun özü billeri sabit ediyor ki rövendimiz rövende nuzuli ezidi ona. Şimdi bir misal rövende Suudi baradan göreliz donar ki dakik öğrenerimiz yani. Görün berde billerin sakfı kefimiz bu halatı Suudi ki berde bir rövende Suudimiz ba. Buna göre sakfı kefine şanasay etsek bir kef berde ba, sakf berde ba. Kef, sakf, kef, sakf. Hey, sakf kef urkitiyor donar. Kıymet hey hareket ediyorsun cihetinde sakfı kef urkitiyor. Eğer bunun birbirine mutasıl etsek, vasıl etsek görüyoruz izdoğanlar kıymet hey sakfı kef urkitiyor. Vaxtiki biller bu sakfı kefleri ki berresiydik görüyor. Kıymet hey sakfı kefran. Yani awalin nişani ravand suudimiz aziz dostlar bildi ki şıl sakf bayat yuqor taraf şikest ise. Sakf bayat yuqor taraf şikest ise. Ve ikinci nişanası ham bildi ki kef bayat yuqorraq teşkil verdi. Yani bu keflerden kıymet yuqorraq bir kef teşkil verdi. Hey kıymet yuqore sakfı kef urkise ki ravand suudini billere tespit eder yani. O billere tayit eder yani ki ravandimiz idamadar. Rövendimiz Suudi. Ki buna xeyli muhim izdiğinler. Ta zamanı ki biller. Sakfı kefimiz yukarı urluyor. Ta zamanı ki kıymet hey sakfı kef yukarı uruyor. Rövendimiz Suudi. Ve ta zamanı ki rövendimiz sakfı kefe nuzuli vuruyor. Rövendimiz nuzuli. Bu hem xeyli sada. Gelinler indi mevzuyu badi barada sohbet edel ki nişanahay tağyir rövend name. Yani vakti ki rövend Suudimiz ki tersim ettik. Ayettik kıymet hey sakfı kef yokurur yo. Bunun name nişanaları baki billere aydıp veriyor ki rövendimiz indi ögürlen. Çünkü hemişe kıymet bir halat Suudi ya bir halat nuzuli de hareket edeniyor izdiğinler. Kıymet shift buluyor. Kıymet tağyir ediyor. Bir pilla kıymet Suudi harekette cihet hareket ediyor. Bir pilla nuzuli cihet hareket ediyor. O bir pilla khonsa hareket ediyor ki kıymet hey fazlalarını ögürüp duruyor. Öçet, öçet. Hop, bu baradan sohbet edil ki men berde sizlerin huzurunuza tersim edeyin. Ol Rövendi Suudi barada misal bereli ki sizler düşeriniz yana görün. Berde bilerin bir Rövendi Suudimiz var izdiğinler ki kıymet hey sakfı kef yukarı vurup giden görün.
kıymat hey sakfı kef yukarı giden. Indi beher de biller. Vaktiki nişanı hay tağyir rövendike. Tersim edecek boluyor. Be sureti kulli üç halatta biller tağyir rövende bazılarda teşhis verip biliyoruz ki. Ol hem hayli muhim. Ki evvelin nişanası ezide onların bul ki. Kıymat vaktiki geliyor da kef vuruyor. Yani vaktiki kıymat geliyor da kef vuruyor. Bul önkü sakfına yetişip bileniyor. Yani aciz buluyor. Yani xaridarlar kıymatı onca tartıp bileniyor ki önkü sakfına yetişse. Şol için kıymat önkü sakfından aşağırak bir sak vuruyor. Aşağırak bir hayırıyor. Ve geliyor da önkü loğlarını şikest veriyor. Yani önkü keflerini şikest veriyor. Önkü kefler ki şikest ediyor. Bu billere tespit ediyor ki rövendimiz tağyir eden. Yani ovalin nişanı izdeğinler bul ki kıymat sakfı yukarı vurup bileniyor. O ikinci nişanasam geliyor da şu kefini şikest ediyor, birik ediyor aşağı tarafa. O bu billere tayit ediyor ki billerin rövendimiz ne mi? Rövendimiz tağyir eden. İhtimalan şayet nuzuli bolup biliyor, ihtimalan renç boluyor ki. Nuzulisini hem son biliyoruz ki kıymat. Eğer şıl idame tadavum bolsa, yani eğer idame dar bolsa kıymat hey yine sakfın aşağıra olsa yine gelip kefini şikest verse rövendimiz nuzuli boluyor. Yok eğer şıl halatta şehirde kıymat derece olursa yani yukarı aşağı oynab otursa bilen rövendimiz xonsa boluyor ki ol baradan sohbet eder. Hop bul awalin nişanat ezde onur ki kıymat önkü sakfı yetişip bilen yok. Ondan aşağırak sakfırıyor. Yani sakfı payinter oluyor. O bul awalin nişanatı. İkinci nişanasını hem ezde onur ki kıymat önkü sakfı yetişiyor. Yani önkü sakfı yetişiyor. Yani önkü sakfı şikest ya birik edip bileniyor. Yani önkü sakfın özünden dakikan kıymat reject boluyor. Baxadır ki bir iddia xaridarlar önkü saqfa qiymati tartıyor. Yani şikest etmekten aciz qalıyor. O bu hem ikinci nişanası. Va qiymat mustaqim aşağı hareket ediyor, kefi aşağı şikest veriyor. Vaxtiki qiymat önkü saqfını yuqori taraf şikest edip bilmedi. Yani onu değdi, ondan aşağı kaydı. Va geldi, kefem aşağı şikest etti. Bir de biller tayit veriyor. Biller tespit ediyor ki rövendimiz ihtimalan nuzuli ya hem izdoğunlar renci bolup bilýär. Bul hem ikilenji nişanasy. Indi gelinler üçlenji nişanasy barada söhbet edelik ki düşermez ýana. Üçlenji nişanasy izdegenler bul ki ehtimalan kıymat şıl sakfy kefke ýokary urup gidip barýar, kıymat şunu urup gitýär. Yani kıymat sakfyny şikest berýär, bileri owalin tespit berýär ki kıymat ehtimalan suudi. Ýöne pur fişar aşağı gaýtýar. Yani gelýär da kıymat bul kefini aşağı şikest berýär. Bul kefini aşağı şikest berýär. O bile bilere tayit veriyor ki röven nuzuli bolan, ehtimalan nuzuli bolan. Çünkü hale bilir sakfı payını ya sakfı aşağı göremesi yok ki. Tespit bolar yani ki ay ya rövendimiz nuzuli boldu mu ya bolan ya. Bul kıymatın bul kefe şikest veriyor ovalin nişani ehtimalan rövendi nuzuli. Eğer kıymat yani yukarırak barsa da sakfı aşağırak önkü sakfıdan aşağı tespit verse ve gelse de kefe şikest verse öpüle billere tayit veriyor ki rövendimiz ne bolan izdoğunlar rövendimiz nuzuli bolan. Pes bildik ki awvalin nişanası kıymat geliyordu kefi şikest ediyor ve ikinci nişanası hem kıymat aşağı sakfırıyor. Ve yine geliyordu kefi şikest veriyor. Ve bu halatta da ne buluyor izdoğunlar rövendimiz nuzuli boluyor. O billere tespit ediyor ki röven nuzuli bolan. Ne gelinler misale rövende tağyir nuzuli ve suudine temrin edilir. Çünkü bilir rövende suudine nuzuliye öğrendiğinde nuzuline suudiye öğreneli. Şonun yana qaytık ezde onlar kıymat hey sakfı kef aşağı ur geliyor ki bilerin bir rövende nuzuliye təhri temizimiz var. Ve ovalin nişanası ezde onlar buldu ki kıymat gelip önkü kefe yetişen yoktu. Yani ondan yukarıraktan hareket ediyordu. Bul ovalin nişanat. İkinci nişanası hem nahmet ezde onlar ki kıymat nahmet yok. Bul sakfı. Bul sakfı yukarı şikest ediyor. Elbette Rövendin Suudi'de biller kefi şikest veriyor ve Rövendin Uzuli'de billerin sakfımız şikest veriyor. Bul awvalin nişanası. İkinci nişanası nahmet ezdeğinir ki kıymat aşağırak geliyor. Yani önkü kefe şikest verip bileniyor. Önkü kefe şikest verip bileniyor. Ki şörden kıymat tağyir ediyor. Kıymat şundan yukarı gidiyor ve billere barıyor. Bul sakfımız hem şikest ediyor ki Rövendimiz kamilen Suudi bolan ya tağyir eden. Ehtimalan eger bunun idamasına kıymat eger sakfımızı eger sakfı yukarı olursa
Eger kef yuqora olsa ve yana barsa sakfı yuqora olsa bilen rövendimiz nuzul suudi bolýar donar. Bul hem munyň misaly. O işlenci halatan bul tez donar ki kıymat geliyor da bul kefem şikest berýär. Yani bul kef şikest berýär. Ýöne pur kudret barýar da sakfam şikest edýär. O bul halatan bilen rövendimiz change bolýar donar. Çünki gelende owalaha kefi şikest beren ikilenjen baranda sakfy şikest beren. O bul halatda kamilen rövendimiz ögrülýär we tagyr edýär. Indi eger rowend suudi bolýak bolsa gelýärdi ýagnadan bir kef ýokarrak urýar we barýarda sakfy şikest berýär ki bul halatda bilen rowendimiz change bolan we rowend ehtimalan suudi tarapda hereket edýär. Bul hem izleganlar nişanahaýy tagyr rowende suudi we nuzuli we nuzuli we suudi. Indi geliňler bazaryň ýüzünde temrin edele ta görermis ýany aýa bul misallary ki bilder sizlere huzuruňyza takdim etdik aýa dürüstmi ýa dürüst. Görüňiz diňler bärde bilerin bir halaty rowend suudi misbaty. Ki men bärde sizleriň huzuruňyza takdim etsek, bärde bir kefimiz baty, bir sakfymyz, bir kefimiz, bir sakfymyz. Hey, kıymat kef we sakfy gidýär. Eger muny tersim etsek diňler görüň, kıymat bir rowend suudidäki kefler ýokary gidýär. Görüň kefler ýokary, sakflar hem ýokary şikest gidýär. Yani rowend suudimiz bärde tespit bolan. Wa awwalin nişanasy izlegenler ki boldy ki kıymat ehtimalan ýaşyl sakfa ýetişmän gaýtýar ýa ýetişýär da şonu şikest bermän gaýtýar. Ki berde ikilenji halat bolan. Kıymat sakfa ýetişen ýöne sakfy şikest berip bilende gelende kefi şikest beren. Görüň kefi şikest beren. O bul awwalin nişany tagyr rowende. O ikilenjisi hem näme izlegenler ki kıymat barýar ýagnadan ýokary sakfa ýetişip bilen ýok. Yani aşaqrak sakfy ýok. Hey kıymat mundan tagyr eden we rowend nuzulini hey aşaq alqaýdan ki özleňiz bazarda görýärsiňiz izlegenler. Bul hem munyň misalatdyky heyli jezzap izlegenler bul halatdaky görýär, kıymat munyň ýanyk hereket eder. Gelingler indi ikilenji misal barada söhbet edeli ki sizler düşeriňiz ýana. Berini görüň izlegenleriň ki bir rowend nuzulimiz bardy. Bir röwendi nuzuli heyli teretemizimiz baty ki kıymat hey sakfy kef berden aşağı urup gelýärdi. Hey eger bul kiçiklerini hem eger alsak izlegenler görüň kıymat hey sakfy kef nuzuli urup gelýärdi ki aşağı tarap gelýär. Yani rowendimiz berde bileriň aşağı izlegenler ki mundan soň rowendimiz change bolýar. Nädip change bolýar izlegenler? Bu çakaçyly rowendimiz näme izlegenler nuzulide. Ta zamany ki kıymat gelýär da bul kefe aşağı şikest beren. Yani takriban şikest beren eger berini alsak, kıymat gelende aşağı şikest beren. Ýöne bul şikestten soň kıymat näme eden izlegenler? Baranda kıymat bul sakfam şikest beren berde. Yani munyň sakfynam ýokary şikest beren. O bul halatda bilen rowendimiz change bolýar. Owalin nişanasyna aýtdyk izlegenler ki biller. Eger kıymat halaty nuzulida. Kıymat eger sakfy kef aşağı urqaýdýar, wagty ki kıymat sakfy kef aşağı urýar, eger bul kef hem şikest berensoň pes ýene barsa sakfy şikest berse, rowendimiz bileriň change bolýar. Rowend yani suudi tarapda bolýar. O berdem görýärsiz doňlar ki kıymat gelende kefi şikest beren. Kıymat gelende kefi şikest beren, o pes baranda sakfam şikest beren. Yani berde berende izdoňlar barp berde beren. Ki bul hem şoňa mahsup bolýar ki bul sakf yani şikest diýen. O ikilenji nişanasam näme izdoňlar ki kıymat näme etýär? Kıymat bir kef ýokarrak urýar. Yani bul kefden kede. Kef ýokarrak urýar ki bul billeri taýid etýär ki rowendimiz suudi bolan. Wa hey kıymat görüň sakfy kef ýokary urup gitýär ki bul billeri aýdyp berýär izdoňlar ki rowendimiz näme bolan? Change bolan ki bul misaly hem heyli jezap izdoňlar. Eger baglaryň ýüzünde sizler eger ahtar görseňiz hey şol halat tekrar bolan izdoňlar ki bir rowendini nuzulimiz nädip rowend suudiýa öwrülýär ki akser wagtlar izdoňlar şonuň ýanyk ki berde de mana görüň bir misal men gözüme ýetişdi ki berde hem misal bereň izdoňlar görüň berde bilen bir rowend suudimiz baty kamilen waze görýärsiňiz ki rowend suudimiz baty bu rowend suudida kıymat nämeden izdoňlar hey sakfy kef ýokary urup giden hey sakfy kef ýokary urup giden we bul sakfy görüň izdoňlar takriban şikest beren. Elbette şadu bolan şikest beren. Mundan şikest berensoň kıymat hey gelende bul kef hem şikest beren we sakfy aşağı gaýdan hey rowend nuzuli idamadar bolan görýärsiňiz izdoňlar. Wa üçinji misal hem izdoňlar berde bir misaly heyli jezzabam ba.
ki halat awwalyna ki bizler söhbet etdik. Ol baradan bir misal bereyim ki göreriňiz ýa-ni. Bu ýerde bizleriň bir rewende nuzulymyz bar ki kamilen wazyh we muşahhas. Görüňiz olar ki sakfy kefleri ki beresiydik görýäris. Kıymat hey sakfy kef aşağı urup gelýär. Wa awwalin nişana izlegenler boldy ki kıymat kefe yetişip bilen ýok. Yani öňki kefe yetişip bilen ýok. Oň ýokaragynyn fişary harit köp bolan soň gitýär ýokary. Wa sakfy näme diýenler sakfy şikest berýär. O bul awwalin nişany näme diýenler tagyr rewende. Yani kıymat öňki kefe yetişip bilen ýok. Kef ýokarag urýar bar ýa-da sakfy ham şikest urýar. O bul halatda bileriň rewendimiz çinj bolýar. Eger kıymat ýene kefe ýokarag eger teşkil berse ki berde görýär, bul kefden ýokarag teşkil beren rewendimiz suudi bolýar. Kamilen görýärsiňiz ezdoňlar ki kıymat bödüp tagyr eden we edam beren. Wa hey eger bazarlara kıymatlary berresidi görseňiz, kıymat şunyň ýüzünden täbäýet edýär. Onlar ki berdem görýärsiňiz kıymat munyň ýokarsyny alan ýöne gelende kefem şikest beren we hey sakfy kef urup aşağı gaýdýar. Bu halat kulli ezdoňlar ki biller bildik ki nişana hay tagyr rewend ki kullen eger garak görsek şol sakfy kefler hey tagyr etýär ezdoňlar. Hey tagyr etýär. Ol ony şikest berýär, ol ony şikest berýär. Eger sizler şol mawzuaty ki aýdyp berdik, şunu eger diqqat etseňiz, heyli därki fahminiz rewend barada köp bolar. Wa sizler dakyk bilersiňiz kıymat nirlerde tagyr etýär. Yani rewend suudi, rewend nuzuliye tagyr etýär. Wa nirlerde rewend nuzuli, rewend suudi tagyr etýär. Ki bu mawzu heyli muhim. Çünki bizler wagtiki rewendin mebhasine düşsek, rewendi düzü däher kessek, bizler muamalaty heyli pursude alyp bilýäris we bizler tradingde we muamelegelikde mafak bolup bilýäris. Bul hem boldy izlegenler bul video baradaki biler nişana hay tagyr rewend barada söhbet etdik we öğrendik. İnşallah gelýän videoda mabahise pişraftanyň üstüne hem söhbet ederiz we kadam be kadam merhele be merhele hemme mawaritlaryň üstüne söhbet ederiz täsirler sıfırdan paýadan hemme mawzuaty öğreneriňiz ýanak we piş gideriňiz ýanak. Ta bir trader mafak we pursut bolaryňyz ýanak. Sizlere hemmeleringizden teşekkürlik etýär ki bu videonun hem ahirine çili. Bizler bilen hemrah boldunuz ve bizlere hemrahlyk etdiňiz. Umid etýär ki bu matalip we bu mawzuatlar sizlere mufid tamam bolan bolsa. Ve hatmen eziz doganlarym ýadyňyzdan çykmasyn ki kanalymyza subscribe edin, videonu like edip we nazarlaryňyza komment boxda ýazyp goý berin ki bizler istifade edermiz ýana. Sizleriň hemmeleриňize gelýän video çeli Hudaýa tapşyrýar. Nirde bolsaňyz sag salamat bolup ýaşap